Wajy jaň edip sögýär waja. Oý. Gowmy olam? Gapyda oturýar-da şeýdişile. Tur. Gel. Gel. Günaydın. Bakalım oň ýagdaýlaryny oturdygyny sorama. Wajy. Здравствуйте, Джана. Здравствуйте, Джана. Как ваши дела? Как ваше настроение? Настроение güzel. 150. Pamuk agzyň ertin. Günaydın apam ertiniň haýyrly bolsun. Saç boýadyň da? Oý oý zolotoý. Ay bacı. Ha? Ölçür bir zat var şu an. Näme boldy? Gep barmy? Gep var. Aýtmasaň soň aýdýar. Yok hazır zaten bunda aytmalı biz. Ha, näme boldy? Aýtda wajy. Durdum ölçürdü şu an. Men arkaýyn boluň aýdýan. Sizden zat gizlemeýin, arkaýyn boluň. Karoçi, Genje näme bolanyny aýdyp bereýin. O zat edýär, biri ýazýar, sms ýazyşýar, imoda. Ine Istanbula barsam barjak, eýle, beýle, şu gün barýan diýip, neme edýär-de, ärime gitmeli kod saňa gitdi diýýär Genje. Me diýip Genje-de al diýip oklaýar, Genje bilen erişýär imosyna, hemme kişiden pul sorap çykýar. Diýjek bolýan zadym şu taýda maşeýnik bul türkmen özem. Diýjek bolýan zadym Genjaň sesini zadynam düzenläp ýapaý zeka bilen ol adamlara pul neme sese çen ugradypdyr men 25 müň lira gerek maňa gaýrat edip beriň zat diýip garaz şolar ýaly. Diýjek bolýan zadym siz bilen salamlaşansyrap kod zat ugratsalar hiç hili kabul etmäňem bermäňem gabyr bolýuň. Meň näme dahyl ýerim bar seň ko neme imoň kody bilen diýiň. Şo zatlardan seresap boluň puluňyzy aldanmaň özem türkmen enpara türkmen iban atýa haram. Biz ony bilende şu wagt okladyk o ibanam okladyk o nemesinem hemme zadyny berişdirdik biz eýýäm ony bermeli ýerlerine berip tabşyrdyk hezil edip gözläp ýörenler bar olar ýalak maşeýnikler-da. Türkmen iban enpara näme ady familiýasy näme? Dur häzir göreýin ana. Göreýin garaşbajy. Garaz seresap boluň akylym. Bular ýala bular ken bular bara haram bular. Özem bara hä ynsapsyz bular. Bolsada genjäň adamlar gön genjäň öz neme jaň edip aýt nemetdiler şuny ýaly gerek zadyň barmy zat diýip hiç kim pul atmady hudaýa şükür eýýäm biz oň nemesini doňdurdykda. Ýöne umuman sizem seresap boluň akylym. Kod, link, QR kod, lýuboý zat şolar ýaly zat oklarlara şonda gabyr bollyň göni bloga salyň göni hiç linka zada dagy asla tyklamaň akylym. Ana şu wideomam paýlaşyň her kim sada. Geçdi bolsun bajym. Her kim geçip şolsun diýip ýazypdyr. Pul zada alabilmändir ynsapsyzlar ha. Her hil zat bar o. Men genje diýýär şo meň ýanymda sen bar diýýär resmi diýýär ony diýýär neme edip aýyrdyň diýýär eýdip beýdip doňdurdym da imanyny. O zat. Bilmeýän pahyr näme etmeli? Şony diýende bilmeýän. Ony ertir dagy bolan bolsa men bilmeýän sen ýok. Hmm. Ýa-da men işde. Hmm. Geç gel aglap durardyň bajyjan gel. Ýetiş bajy. Aglap durardyň. Gelerdim menem algap näme etjekdi. Eý. Biziň türkmenligimiz Hudaý saklasyn. Hile ýaýyz özem ýaňky ganjyklaý. Gelletjan, janym Gelletjan saňa kod gelýä diýdi, men diýdi bilmän saňa ýollapdyryn diýdi. Menem boldy boldy kü mesele ýok. Şeýden oýar şuny muňa kod ýolladym diýse bolýa diýipdir. Bäş minutdan ýene bir kod ýollajak diýse boldy mende ol iş arkaýyn bol ugradyber diýýär. Açyny. Bilemok ynam. Birden kod birine berdiňmi diýdiň-ä sen. Men onuň şeý diýdi, şun ýaly diýdi, Japbaklar mährä gelipdir diýdi, pul diýip diýdi. Menem, Agaý diýdim, seň telefonyň diýdim, QR kod bermeseň, link tyklamasaň, Kod sat berdiňmi biri kod ugrat diýdimi diýdim we hawa ýaňja ýarym sagadam bolanoga oňa diýýä gaýtam menem ertiriň haýyrly bolsun wajy diýdim suw içinde buz ýaljak diýdim. Bilemok bajym jan bilmedim men. Biliň akylym şon ýala kod ugradarlar agy sen barada bir zat goýupdyrlar tiktokda şu linka tyklasana diýse boldy şo dolandyryjy şolar akylym bormy. Sen ahyr şuňla söýgüli boljaga meňzeýäň Pamyk. Geç. Geç ýakman. Utançsyz. Ogşaşýarlar-da şu wagt gözüň öňünde ikisiler. Agy, diňle meni. Diňle, diňle maňa. Nagaraňy döwme-de meni diňle. Sen biziň oglumyza süýkenme diýdim. Bula Pamyk it, senem pişik. Senem gözüňi bylkylladyp durma maňa Pamyk. Düşünýäň bir zada. Ýok ol! Jähennem ol! Köpeý ogly! Ýör agaý seni. Toza! Toza şu taýdan! Allahım nerden geldim ben buraya ya Rabbim? Beni kim getirdi de ben salak salak okudunuz üflediniz mi ne yaptınız beni ben? Oý toba etdim gülmenem däw. Saňa ýalňyşyp tandyr kod bir açaýmadym. Näme açaýmadym? Şort şort diýip. Ha şort bot açaýmadym saňa ýalňyşyp. Sen özüň berýän ekeniň. Barla ýeňiş daýym. Ýeňiş daýy ýalňyşandyr-da. Akylam bolýa, geçdi bolsun, bize-de neme çykdy, gülmäne zat tapyldy. Geýindik, zat etdik, işe barýas. Şu gün aňyrdaky magazyndakylar maňa jaň edip neme diýýär, sen niýe bizi reklama edeňok diýdi. Eşitdiň dämi, Wajy ýaňy. Şu gün uzak gün garaş geçmäň. Mähribanlar biziň Gurtluda taslamada magazynlarymyz bar ýöne şu günki bütin günümiziň nemesi obzory gör obzorda öwrenişimiz Aýmelek magazyn ahyryn biziň Aýmelek magazynymyz bar Gurtluda şu bizde görýän hemme zatlaryňyzy şo taýdan alyp bilýäňiz güneş krem gara krem sabun endam sabun ýüz sabun gözalty serumlar lýuboý zat hemme zat Gurtudan alyp bilýäňiz. 861 83 83 87 sarma çenli satýarlar içgeýim magazynda. Arkaýyn. Soňky üçüni neme gitdim baça. Hemme zat bar, hemme zat. 67 durmanam. 83 83 87 den jaň edip bilýäňiz. Dostawka-da edýärler. Ondan soň hatda Instagramda görseňiz, şu taýda TikTokda görseňiz aşakda Akkauntlaryny goýup geçýän akkaundymyzy goýup geçýän arkaýyn ýazyp habarlaşyp bilýäňiz. Bize o iş bolaryn dolandyryjylar akylym. Belläp aldyňyz dämi 61 lik 83 83 87 bizde ýiten zat bar türkde ýiten zatlaram biziň şo magazynymyzda tapdyrýar arkaýyn alyp bilýäňiz güneş kremler gözalty serumlar sarmalar. Güneş kremi ine. Ýaýran bolşy. Ine. Serediň. Alyň akyly. 61-lik 83 83 87. Belläp arkalyň welaýaty hem Men özüm ulanmaýan zadymy ile satmaýan. Super diýdim gördüňmi? Hawa. Men ulanmajak zadymy ile satmaýan akylym. Gördüň köp çaldyma filtrimem gitdi. Köp çaldyma akylym. Ene. Ýaýradyp çalyň goýunlaryňyzy ýatdan çakarmaň akylym. Goýýan akaň. Gel akgym. Seret. Laýk basyň. Kalkulýatoryňy al. Hasaplap git. 350 lira. Weý 350 manat. 350 manat. 200 manat. 200 manat. Güneş kremi. 200 manat. Näçe hasaplaýaňmy? 100 manat. 100 manat. Saç üçin gözalty serum 100 manat. 150 manat sabun bilen bile şu wagt Türkmenistanda. 40 manat. 40 manat. 50 manat. Bu näçe daýy? 40 manat. 40 manat. Näçe boldy? 1370, 1370 biziň pulumyz, şu türküň pulunda. Ýöne siziňkide bilemok. Men öldüreýin, şu näme deýin? Eý hasaplaýan maňa Ha hasapla. sen puluňda hasaplap bilemok men. Agy 1003 ýok, ýaňky 1370. Turaý ýalňyşypdyr-da TL diýiplaý. Ine garaz şunça görýän zadyňyz biziň hemme zadymyz bar şu taýdalaý. Ine seret sawunyndan tut hemme zady. Sarma. Sarmanam goýaňda. 2 krem. 1000 näçedi? 1427 manat. 1427 manat bolýan eken. Sawun. Işşo şu wagt. Işşo şu wagt. Işşo. Set. Bu. Şuň bilen şuň ýanyna bir neme-de berilýär. Sawunam berilýär, mugt düşdügi bolýar. Ine, 1000 näçe diýdiň? 1427 manat şuny görýäňiz. 3 sany sawun. 1427 manat. 2 sany krem. Hemme zadymyz bar. Bir sany sarma. Hawa, şularyň hemmesi 1457 manat. 27 mi? 1427 manat.